Sen boş diýýä. Çö kimle urşapsyň Siti? Wo. Asa. O, salam aleýkum. Saly rapper geldi. Batyr eke bilen swýazda. Normalnymy? Normalny sen özüň kanday? Nime? Ne dedi? Ben normalny. Ha. Futbol oýnamapmy sen? Futbol onlaýn my offlaýn my? Offlaýn oýnamana barýasa. Nirä barýaňyz? Aşgabadyň ýalkymynda. Polny. Çagyrmaýaňyzam. Bileň ýokmy sen? Aý indiki aýdarys oýnajak bolsaň oýnaýas geçen gezek geldi Gaýypow ata ine Batyr dagy gatnaşmaýaňmy bular bilen? Kendiň dämi bular? Näme näme? Gatnaşmaýaňmy bu beçeler bilen? Ýok. Normal, normal. Näme Nime täzelik? oýnaşarsaň? Stavka. Stavka ýok-la, tak şeýle. Ради здоровый образ жизни oýnaýas. Paletka kola oýnaňyzokmy? Prosta ylgap ýöräýiňizmi? Boljakmy? Intäm diňläp otyr oglan. Doňýa başak. Narda smoka nirde bet galany kesip aýryňlar. Tak. Indi näle? Haý, indi kimi çagyraly, kim bar efirde? Bolşoý ba diýýä. Tak, nu-ka bolşoý gelýämiki? A, wo, geldi. Wo. Selam aleýkum. Dur mende ýaşyl ýanyp dur sen doňýaň. Bolşoý. Salam aleýkum Şarif. Bolmaly özä. Rasul salam. Menem doňýan diýýär. Iphone näme? Eşdilenokmy wapşe meňki? Gürleýän zadyň soňurak gelýär bro. Hawa saga girýäň göni gaýdýaň sadiň ýanyndan ýene saga göni gaýdýaň. Ýaşyl ýanyp dur. Hä ine bu zat. Bu aç. Bäjedi gürleşip bolanok. Awa sen saga girýäň musor. Ine to gowy işleýär to işlänok düşüniksiz. Soha aleýkum salam. Dinara Rozukulyýewany alyň efire. Dinar Rozukulyýewa tak ne lagaýt diýýä. Häzir gowy işleýän. Birisini efire alanda pohodda tormozit edýä. Adam alsaň doňýa seň bratok. Есть такой pohoda. Ýöne bu günki maksadymyz adam köpräk almalydy. Siti bilen aldyk, Bolşoý bilen aldyk, ýenem iki sanysy bilen almalydy. Türkiýe haçan gitmekçi? Poka želaniýa ýok. Işem ýok, želaniýam ýok. Türkmenistanda. Sunduny, Открыть сундук сокровища, эти монеты могут получить только зрители diýýär. Покупка не требуется. Bolýa, nädip açmaly muny? Hä, iki minutdan açyp bolýan eken. Okey. Türkmen tagam, sagja bol. Ýakynda çekim etmeli. Myhmanlardan kim interesny, kimleri ýenem çagyraly. Aktiw göterildi. Есть takoe. Sagja bol Türkmen tagam. Jeren Wines otyr onda-da. Tak, Jeren Wines gowy pikir. SMP bilen вообще hatim nowy proýekt kakoý-nibut. Daže kakoý-nibut däl, opredelýonnyý bir sany proýekt bar täze, hiç başlap bilemok. Ne sunduk oýlanda aktiw göteriledi. Ha, wonunça. Söhbet Jumaýew çagyraýyň haýyş. Tak, Söhbet Jumaýew barmy işläp otyrmy şu wagt? Ýe, okey gel. Rich. Salam. Hello. Wybrать podarok diýýä. Prinýat diýýä. Bul ol oglan näme o türkmen näme sen näme? Türkmen. Senem türkmen däl. Ni sen kim we nireli? Salawan şu. Dogry dälmi? Vsyo doňdy pohodu bu ýene. Bolana bu ýaly zat. Men doňýan Mekan. Adyň Güljerenmi? Blogermi sen? Ýok men özüme bloger diýemok. Blogerlaň hemmesine diýemok. Sen eşidýäňmi Güljeren? Men eşitýän bolýan sende doňýamykam goý men doňýanmy ýazaýyňda çet. Mekan. Doňýan men. Okey. Men doňamak diýer-ä, seň öpýäniň doňýa. Öz özüňe doňýaň. Mende doňaňok senem. Gürläp dursuň, gül ýaly gelip dur. Hawa. Seret ýekeje sorag. Hmm. Sen kime? Ýekeje sorag Gülceren. Aýt. Alana çöte bu ýaly zat. Diýä doňýa doňýa-da men däliretme oglum. Iska sag. Iki x adamlar. Eşde seret yzarlaýan blogerleriň arasynda haýsylaryny saýlap bilýäň samyý top iki. Menä hiç kim yzarlamok. Solo gowmyka diýen ýöne solo gowja. Gülçynar gowy. Salam salam Gülçynar. Näzikmi näme şo gyz maryly gyz. Pomoýem bilemok men toşno. Körpe diýeýin. Körpe diýeýin. Bir özüm alyp barsam gowy wroje. Sen uje doňýa. Dubaý hyzmatlary taňryýalkasyn. Minnetdar. Sag bol Mekan. Sag bol spasibo. Görüşeris. Hany indi düzelermi? Tak gowy açar tapmaly. Şu wagt ne zawisiş diýdi. A şeş gün birde bir açar agtaraýyn gany. Gatyp duran diýýä. SM Güzelýa. Şu wagtam doňýam. Ýa normalnym. Tak Kerwen gepleşigi gowy alyp barýaň. Çekinmän açyk sorag berýäň. Molades. Sag bol Kerwen. Tak Aýnulýa bilen haçan çykýa? Bu hepde nesip bolsa Kera bilen çykmaly. Kera Babaýew. Kera Babaýewi bilýäňizmi? Özgeriň karoçe alyp barýa alyp baryjysy ýa nime ýolbaşçysy hem däl-de gurnaýjysy Kera Babaýew şu hepde çykýa i indiki hepde nawerno uje Aýnulýa nesip bolsa. Bukada arzan futbolkalar barmy? Arzan diýende näçe manat bolýa ol? Wdruk size interesno bolsa. Aýnulýa bilen gepleşigi zatda çekdik. Näme ol şol? Žeturyň zadynda, lokasiýasynda we sýomkadan soň şu ýaly sowgatlar berdi. I diýjek bolýanym näme? Içinde karoçe ine zontik bar. Termos bar. Karoçe şu ýaly brelok diýýär. Ruçka diýýär. W obşem, şu ýaly sowgatlar kompaniýalardan köp gelýär. Уже paçka-paçka tam dolup gitdi. Mende telegram kanal bar. Şo telegram kanalda podpisçikleriň arasynda prosto paýlap çykjak. Şonuň üçin telegram kanala goşulyň. Şo ýerde zaýdýas, dwijnýa edýäs. Konkurslar bar. Ýakynda konkursam bolýar. 100 manatdan, 200 manatdan тоже paýlap çykýas. Şonuň üçin telegram kanala goşulyňlar. Ssylka zatdadyr, şo bioda, opisaniýada bardyr. Tak, s biznesmenami bar, bar şo ýaly pikir. Wot. No otnositelno zat gel gel oguljan. Köp biznesmenler indi bloger zat bolmansoň kamera zatlardan utanýar, şonuň üçin Единственный вот biznesmenlerden diýende kimdi şol? Bäşim aga bardy. On же относительно тоже biznesmen же. A tak özümizde желание bar, eger özleri teklip etse, taýyn bolsa biz tolko za. Tak, Oguljan, nähili onsoň, gowy dämi? Ýagşy, sen gowumy? Sesim bar otanmy? Öçürdi pohoda meni bu. Ýok. Hawa, maňa gelýä. Öçürem ýok, öçürem ýok. Näme ýok? Portam bar brat. Gowy pikir kstati, gowy. No olardan bilýäňizmi haçan interwýu almalydy? Ol kim? Russiýadaky biznesmen bar-a, millioner tipa. Şo bilen kipş edip ýören wagtlary almalydy olardan. Ço-to geldik şo momentde. Geldimi? Hawa. Üser, hoş geldiň. Umut Oguljan, meni eşidýäňmi? Hawa, eşidýän. Nirde, näme işläp ýörsüň? Öýde. O, oba Berdi Begmenow bilen. Öýüň nirde? İstanbulda. Yes baby. Şuraya, dvoraya. Efendim Ahmet. Babyler bilen okap ýörsüň da. Ýaşap ýörüp. Podruşkam. Üçde gül ýok Podruşkaň bilen ýaşa. Owa, bu men bilen ýaşydy. Ne diýeceğim? Çorap. Gül ýok. Aýnen ýok. Okaýaňmy soň o taýda? Ýok, men raboçy bilen. Ço näme işde işleýäň? Öý iş. Villada. Öý iş. Abiýa tarap ýürepsende. Aha. E, meýdana hem gitjekmi ýa? Ýok. Meýdanda gelin ben. Umut gitdimi? Men bunu Aý Nurbek bey, söýmek bolanokdyr. Birinji gezek Gerek predupredeniýe berýän, ikinji gezek bana gidýän. al gitdim unda. Willa bolsa başga bir. Şlopkam kana? Balkondamy ýa? Şu wagt willadamy? Ýok, öýde. Özümiň öýümde. Andasyn diýýän. Gündiz işleýäň, gijesi öýde. Hawa. Soň näçe manat gazanýaň? Näme bu? 40 miň. 40 miň TL. Hayır başkası da etmedi. 40 miň TL-iň dolary näçe manat bolýar? Näçe manat? Miň, miň dollardan ötedi. 35 ujy miň dollardan Aleýkum ötedi ýa. salam. Ýok, Ezdeler 35 ötedi. Haý gitdik. Miň dollar näçe? Umut sen kulüc al gitjekmi? Ýok. Ýok. Miň. Negativ hoş geldin. Lebowski bol hoş geldin. Emirem gelipdimi? Eneş. Emir. Aman ejemden gepleşeli haçan dosty. Okeylaşdyk, ýöne datasyny poka opredelits edip bilemzok. Ol bu o Kemakay geldi, dur. Kemakay. Kemyç, gelsene efire. Ugradaýda zat, näme diýeli, priglaşeniýemi? Efire gel. Okudan oturyň. Tak. Doňup. Doňýamy ýa? Dost okudan ýamy aka? Efir. Like like ekran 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 ekran. Bolýa bolýa amcan arkaňda daýam. Noňuram duran agam zatda arkaň jaňada. Agam Awazadam diýýär. Ýok ýok Awazada geldik Arapça. Eş diýar diýar bara. Eee atam gir efire gir efire gir efire gir ýaska efire gir. Efire gir diýar ilk gözler açyk ýok alyp çykdy ýa no. Bet berlim. Onda giden adam otyr öýjän. Näçe adam bar gör okyny. Emin ondan sonra. Emin. Türkmen rapda däli karol agam nomra diýip. Aç hakykatda da atam karol agam. Baýramjan salowaleýkim. Aleýkum salam. Gowumjan sagmy Baýram. Aý sen teňiziň etjek bolýanda. Ýa Awazadaky suratlaryny görüp sesim geldi. Awazadakymy? Hawa. Daşam oglanlara salam aýt agam hemmesine. Otur otur otur. Getirme lan. Ver, boş olsun. Dädem bir unut Boş diýýän. Ha, bo bolýa boş edýän ha. Çörek ursun şundan ha. Çyksyn hadi. Hudaý kessin. Ahmet Baýram. Aý ysgyn Boş açyp diýýän duran. 18 gün. Malum diýýän ha. Hudaý bar diýýän 18. 18. Korkap gyldym kanaly. Baýramjan atam 077-iň ysgyny gaçypdyr ara wagym oýna diýen boldy alybam çykmada. Atam 077 indi bilmedim. Ol Baýramjan aç hakykat gurnap adamlaryň ýüregini agyrtmakda kim karol agam? Näme näme ýene bir gezek gaýtalan soraň. Aç hakykat aýdyp wideo görüp durkaň adamlaryň ýüregini agyrtmakdan kim karol aç hakykat. Atam 77 bratok. Atam 77. Ýo atam 77. Şo doňdy. Näme boldy? Meňki doňdumy? Bilýäňmi agam? Birinji Türkmenistana gelip meň bile wideo açypdyňyz. Hory menem kiçike çagajykdym o wagt. Horajykdym özümem bilýäňmi? Baýram. Hawa hawa. Şu wagt sen ulaldyň. Etmelimi da gepleşik. Edeli edeli mesele däl agam jan. Nomer bar-a bilýäňä. Bar bar. Habarly çaý Baýram jan janyň sag bolsun. Hawa Allah döne salam aýt oglanlara hemmesine le. Baýramjan işiňde üstünlik agam janyňam sag bolsun ýüregiňem diňe urup dursun demiňem gelip gidip dursun agam. Sag bol, sag bol, rahmet. Saglyň agamjan. Hawa şeýdi şeýdi. Şähere gelseňem arkaýyn habarlaş agam. Hyzmatdadyr arkaýyn habarlaş agamjan. Okey üç sany adam bilen uje etdik. Ýenem bir sany ýa iki sany alaly. Poddeşkalaryňyza goldawyňyza sagja boluňlar. Kim poddeşka edip otyr bolsa hemmeňizem görýän. Häzir indi gowumy? Trend wideo ýasaldy sen bilen. Näli kala Faruh? Trend wideo diýýä. Gowy pikir bar bolsa mesele däl. Gatnaşyberýäs. Babik salam aleýkum. Okey efire indi kim alaly? Pandajyk gaýrat et reklamalary biraz peseldeli. Aýam Rusik bar. Aýam Rusik bilen etdik biz. Ol Berkararda çist sluçaýny görüşdik. Şo ýerde bir sany çekip aldy. Ol telefon bilen bu ýaly edip alýar. Ýenem başladyňaý. Gel MRX. gürleşeli. Dawajte, a požalsta. Iksan winim ba, aldyrtmalaý, Näme aldyrtmaý. şeýdýär o win? Winiň näme tolky bar? Paddež. Eşdäňmi Sonja? Hä. Bu zat görse boldy, gidýär eken kellesi. Winiň näme peýdasy bar? Winimiň peýdasy bar. Näme peýdasy bar? Näme şeýdýär o? Pul gelýär. E sen işleýäňä pul gelýändir-ä. Hä, pul gelýär, şu ýerdenem gelsin. Näme, içime depip durmy meniň lişni pul. E, 2014. Türkmen äriň näme işleýär? Pomnю Artur. O barada aýdyp bermediň. Türkmen äriň bar-a? Nemes äriň. Türkmen ärim, on rabotaýt, o çaga şol işläp ýör. Biri, biri krupnyragam gazanmaly-a. Men ýaly bir gün gazansa, ertesi gün gazan. Saňa diýende, şo gazanyp ýörese bolanokmy? Alyp çykanokmy bir özi? Oý, složno že. Ýewropada bir adamyň gazanjy bilen wapşe newozmožno. Da. Oha oýun. Alýo boluňa bir minudym galda gybat okap oturma Meýlis ana geldi şokoladym bola bir çaý gary pulum ýok. Diňe pulsuz gör. Eý Meýlis bolaýanda pul pully dostlaňa goýber bir zat et. Toba. Bol bir zat edä. Ana şeýt. Oglanlar geçip şoňa bir. Zatla ugradaýyňda hazir uniwersitete bu telefony hem düwüp bilýädä. Meňkilerem seret zat däl, oýunjak däl. Eý-baý, olam göramaý ýuwaşda. Seňkinem aldyrarça däl-eý. Mende hem 9 adam bar. Be, 90 sende bir nol bar seňkiň arkasynda. Mende bu çesn 9 adam. Ynanmasaňyz geliň meňki adam bir sany bloklap gidiň. Meňkiler Hemmesi Türkmenistanly, seňkiler hemme zatlar, eins zwei drei. Meňkilerem türkmen, hemme türkmen, bir sanam nemes ýok hazir şu Sen olar ýerde. bilen biziňkileri deňeme. Oh my god! Bilen biziňkileri deňeme. Oh my god! 69. Mende köp däl, Türkmenistan sen meni bolanok, Sonja, sen Germaniýa git, Amerikaya git. Türkmenistan meni bolanok. Bu pozision bolmasa-da, men resmi gaça gitsemkä diýýän-dä. Ну как это? Blin! Ýene bir gezek, daway. Tak, jeza ber diýýä, jeza oýnaly diýýä. Daway, başlama, ha, okey, başlaly. Bir sany jeza Men diýýä. jezaly oýnap göremok, dogan. Okey, zat edýä, seret. Seň çotki kosmetikalaryň bar-a, original kosmetikalaryň. Okey. Dogry dälmi? Şonuň birisini oýnaýas, kotoryý zat edýäs, oba. Eger men utulsam, senden 100 dollarlyk söwda edýän. Toçno tak že i mende. Eger men utsam, sen maňa 50 dollarlyk diýeli. 50 dollarlyk bir zatlar sowgat edýäň, kosmetika, gowy kosmetika. Saňa seň zadyňa berýän eliňe bermejek men-ä zatlaryma. Normal bahada meňki, solidny baha. Näçe goýaň prosent üstüne? Okey, saňa zat ugradýas onda. Türkmen baldan ugradýas, sen podpisçiklaryňa sowgat. Berýän. Näme diýýäňizler? Daway, soran. Meni alyp çykjaklar ýazsyn sizlere berjek. Litr diýerler. Daway 2 litr. 2 litr, 2 litr bal arassa Türkmenistandan alyp barar. Hiç ýerde ýokdur o ýaly bal. Ýandak bal bolsa aljak diýýär, bolýa diýerler. Bolýa, ýandaklysy näme bolýa? Ýandak, ýandak bal. Çölüň, çölüň baly. A şo şo-da A Türkmenistan sen ony bal. nädip goýberjek diýýä. Kak on et otprawit diýýä. Nädip goýberýäňmişiň? Samolýot bar-a, samolýotda ugradýan. Mhm. Germaniýa primoý reýs bar. Boldy. Bolýamy? Gürleşdikmi onda? U nego 76 adamyň bar. Blin mende bir 12 sanjyk adam bar. Sen ne çesn sende 76 adam bar. 12 sany bar. Mende 12 adam sende 76. Şo zat şo. Adamlaryň ýartysy maňa gelsin. Bolýa ýarysy saňa barýa. Geliň. Azy oýna bolsun geçýäler soň. Ýo ýo ýo. Gürleşdikmi? A soň men utulsam näme etmeli ony aýtmadyňa. 50 dollarlyk kosmetika ugradýan. Eee ýo seniň näme 100 dollardyr ýa o näme işle? Dollar ne wygodno bro. Näme üçin? Ýaman arzan oýnajak bolup otyrsyň sen ýaman. Okey daway 40 dollarlyk ugradýaň men 10 dollar özümden goşýan i 50 dollary agzalaryň içinde paýlaýan. 50 dollary seň agzalaryň içinde paýlaýan. Hawa şu donatorlaryň arasynda paýlaýan özüm. Boldy. Gürleşdikmi gyzlar oglanlar. 50 dollaryň 75 dollar, 50 ýewraň 75 dollar bolýa dogan. Gerek däl diýýär. Ýo, seň balyň gerek däl diýýär. Gymmatrak zat bersinler diýýärler. Ýa dollar düşdümi? Gymmat zat bersin diýýärler. Bal gymmat zat diýip türkmenski bal näme gymmat? Zau, eni ýene. Bolsamy bal diýdimi bir zatlar diýdimi. Ýa gulagyma eşidildirimi ço-da Ýaman zawisat etdim. ir ir begendim men bara. Blin. Alimurat salam aleýkum. Sagja boluň hemmeňizem. Iska sag bol. Wsyo garaşýan onda men. 50 dollar tak men kandy şu ýerde ä zatda görüp bolýasyň statistikada donatorlary. Iň soňky raund oýnalymy? Ýok, Germaniýada 100 dollar o köçede prosto iki ädim etseň 100 dollar ýatyr köçede. Şu agaçdan zady goparyp alýas, dollar, ýewro. Boldy. Daway. Ýok, seret 100 dollar däl, okey. Adamyň meniň o sanjyk adamym bilen deňäp otyrsyň, это ne çesno. Okey, mende häzir dogry 12 sany adamym bar. Bolýa, smotri. Daway, daway. 50 ýew 50 dollar oýnaly, eger sen utulsaň meňkileriň indi mende häzir on sanjyk adam bar. Hersine on zatdan gidýär. On on sanjyk adamy bar. Sende näçe adamyň bar? Hersine şo 50 dollary paýlaýas. Polny. Senem 50 dollaryňy meňkilere paýlaýaň. Eger Okey, men sen utulsam, utulsaň, men saňa 50 dollar berýän, sen ony öz adamlaryňa paýlaýaň tolko. Bot, bir gezek utuldyň, ýenem 50 dollar gelýär, dogrymy? Men on sanjyk adamda Ýok, otyryn. ýok, ýok. Mende zapis gidip dur, seň habaryň barmy? Ekran zapisi gidip dur. Meýli. Maskarany çykarýan. Zapisi bir nokatda dal dedim bolýa. Wsё, daway, dobromy? Okey, seret, Oýnaýasmy смотри. adamlar? Durňan soraýyn-a. KB 77 oýnaýasmy? Ne igraý 50 dollar уже biziň kisede. Ne Okey-de sen utulsaň näme peýda bar meňkilere? Men keş berýän. Şo keş Keş berýän. berjek sen. Sen isle şo keşe bir zatlar al da ony paýlap çyk. Okey. No Men получается, utulsam sen kosmetika utsaň biz berýän. zero zero bolýas. Otygraýyşsa получается. Okey. Eger utulsaň, получается уже men barýan 100 dollarlyk kosmetika alyp gaýdýan. Agzalarym üçin. Aha. Wsё, bas. Bas. Gyzlara gerekmi, oglanlara gerek. Hemme zat bar. W nali. Normal bahadan, niž bahadan, orta baha, 50 high dollar level, iň gymmat markalara çenli bar. Oglanlar üçin Tak, oňat ýüz mujiki kodlar nämeler bar, gerek size? peýdaly. Hä, 50 dollaryny alýas. Ýa-da Telegram kanalda häzir utaly, bolsa Telegram kanalda näme gerek bolsa ýazýaňyz baryp alyp gaýdýan. Özüň gelip almalysyň ýöne. Özüm baryp alýan. Ýa mesele däl saňa podderžka hökmünde reklamada wideo çekip berýän. Boldy. Sen TikTok. tagam Podderžka edip otyryn-a sizler maňa ana. Sizler maňa-da podderžka ediň-ä men kiçijik biznes açdym çaga pahyr häli baý däl biznesiň başlangyjy kyn. Menden saňa Menden podderžka satyn alan как раз reklama zat bolýa. Boluň-a. German German Horjun diýip ýazýaňyz Instagram TikTogymam bar German Rahmet Horjun rahmet diýip. Mawy sagja bol. Bola Ýusup Sen ogly. nemisleri daşyňa çöpläp alybam zat bileňoý. Köp uzaga gidip bileňok. Ýa polny. Lä Iň soňky utuldyk me? sekund. Iň soňky sekund oh my god. Bir boldy. Wah. Yuhuu. Sagja boluň sen. Men saňa iki litr bal ugratjak onda. Ýöne baryp 50 dollarlyk kosmetika alyp gaýdaýan. 50 dollarlyk sen menden satyn alsaň boldy problema däl. Ladno maňa diýe o söý neme muž tapsyn maňa diýe eneş bal gerek däl diýe. Ana. Bolýamy eni polşaly ýa germaniýaly gerekmi bize. Ady takih diýe ýok gerek däl onýan diýe. Durkan sen suratyny görkezkan başga telefondan u etut. Munça trebowniýa edip oturan görkezkan suratyny. Ýok gelmeli kyn boldy agyrmyýa. Oýla gitdä näme diýin. J nokat Eneşa diýip ýazykly dur ine aşagynda. Geliňler öz akkauntyna girip görüňler. Göni uçuň çöri. Ýapýas. Toka. Hawa şeýtjek. Ýöne Eneşiň özi zada girmeli bolýa. Photoshop edip bilýädä. Gelseň men seni çagyryp bilen geljekmiň efire. Ali Energizer bilýän ekeni. Pulluja gyz. Pullujamy? Hmm. Şoň üçinem pulluja oglanam gerek. Sada salam aleýkum. Ýo daway diýeli lutşy möd otpraw edäýsin diýe. Bolýa onda 50 dollar. Kem diýe ženih tapandan diýe möd otpraw edäýsin diýe. Hasap hasap. Daway poženimся diýe. Ana meň öz özümiňkilerdenem biri tapyldy uje. Zarplata twoich nawerno şest mesяцев diýe. Maňa ýüzlenýän. Если не год твоей zarplat diýe. Bu çisto girip zat edip başlady. Heýt edip başlady. Eneş, hoş geldiň. Sen gözüňe jogap berseň. Näme eşitmedim. Wisat otam. Ýani. Ana, Iska bilýäňmi näme diýýä? Одна моя зарплата diýdi, на два год diýdi seňki. Oh, was geht, Freunde? O, danke, Oh, danke. hi. Eins, zwei, drei. Hi. Näme üçin Hello. maňa bular goşuldy? Where you from? Hi. I'm We are from Wiedersehen. Turkmenistan. Hä? Here's from Turkmenistan. I'm from Germany. Ah, you from Germany? Shit. I'm from Kosovo. Kosovodan diýýä Bayram. Yeah, yeah, Sonja. Balkanly. Balkan. Exactly. Balkan. Sonja, I have a question. Friends, Sonja, I have a question. I have an online shop. Yeah. You can search me up. Yeah, it's 99 cents. My online shop. Hytaýdam ýa bu? Online shop'um bar diýe dogan bulam özüni reklama etmeýär. Hey. Sonja. No talk. Cool. No Sonja. talk. Sonja. My friend. Sonja sen çağırdyňmy ony? Ýo men çagyramok bile nädip geldi, nädip çykarmaly adamlary. Bruder, du warst Gelip daşyrakmy näme reklama edip otyr? Biz Türkmenistanda daşyrak iýemiz. Ýok. Online shop'um bar diýe sen diýe zakaz edip bileň diýe. Düşündim indi onlaýnda normalny zat reklama etse Hemme Germaniýadan ýüregiň islän zadyny Türkmenistana goýberip berýän. Germaniýadan, Ýewropanyň içinden egin-eşik, kosmetika, ýüz uhod, köwüş, ha ramen diýe. zat karoçe, näme zat isleseň men goýberip berip bilýän. Näme üçin meň zadym öçürýär? Kargo barmy? Kargodan bar Ali. Hepdede iki gezek reýs bar. Şol samolýotda barýar iň çalt wagtda. Nokia 12.00. Nokia goýbereýin Melis. Nokia kim soraýar? Ay biri Nokia 12.00 isleýän diýe. Şo ýaly zatlar bar da. Hmm. Ýusup ogly zapças zatdan başym çykanok o zatlara soramaňlar dogan. Maşyn zapças dostavka barmy diýe. Onam taparys problema däl. Tapylmajak zat Sorak. ýok. Sonja sorak. Hojaş eke Onda wideolaram bar. Bir kommentariý ýazýar, gör, görünmeýär. Ikinji Suraty ýok. telefonyň barmy ýanyňda? Ýok, men indi zat emese. Germaniýada ýaşap ýöreme, o işleme. Konor bilen uruşjakmy? Konor ýok, Döwletjan bilen uruşjak. Как Öyle вам? menki diýe. Biz karoçe bal. Bize 2 litr bala garaşyp A goýma. indi. Ýandagyň balyndan. Düşündim. Wah. Seret sen men bir gezek utuldum. Okey 50 ýewro, 50 dollara utuldum. Daway. Daway Sonja. Özüňe Olja. bak seret Baýkal. Görüşýäs. Ha? Olja seret. Bye. Ertir nesip bolsa habarlaşýas. Ya çykamokmy häli? Çykar Так, bugünlikçe boldy. Şu TikTok'un описаниясына просто поиска berseňiz Telegramda bet diýip çykýar kanal. Все, habarlaşýas. Özüňize gowja serediň. Спасибо, что поддержали. Спасибо, что есть.